Bismillahirrahmanirrahim. Subatul Azizin 111-nji sahifasynda bu da ýangy öňki diniň muhaliflarynyň haqqında şon tanıdyp barýady. Dil o jan berle bolgan aşyqy zar, khilafy khilafy hukmyny etmez zerri kar. Ina şu ýalançylar diýdi, diniň düşmanlary, ol gaýri kafri ýurtlardan gelipdi, bizim dinimizi xalafkarlar halafkarlar evliyalardan ettiler. Ahmet mesela Ahmet Camii Bey deyiptir. Falan pir Bey deyiptir. Halal deyiptir. Haram Ya falan da da namaz okumak gerek gel deyiptir. Falan evliya deyiptir deyip. Şolardan nakli kavul edip şeriyetin tersine bolup duran hükümler sadir et yan Ina sofalla yaray ki dil o bilen aşıkı zar bolan adam öl evliyaları ki bilen nağlı qawul etdiyen evliyaları Hudaýyň ýürekden aşygy bolup duran aşyk aýa maşuğunyň bir zerre mukhalafatyny edip bilermi maşuğ ýani Hudaýyň resuluny aýdan hökmini xilafyna bir zerre işläp bilermi ýok bilmez istifam inkary olar anany pe pe namaz okuýmasak bıdatlar kelläňden çıkar diýdigi. Ena buyurgan işlerini şady ýogamda qylar berdik faragatda elemde. Ewliýalar tantiýa. Olardan nakl edilen e, edilen ewliýalar buyurun işlerini şatlykda we gamlykda qylar berdi. Yani bir ýala gader faragatda, rahatlykda, elemde, azap ediýetde Onlar asl qiymat dep bermer. Ina bi yalançylar aýtýan molmaly, ay üstüňe musibet düşüp duga namaz da Ya falan jüri bolup turmasyň, üşip turmasyň, täret kılmak Ya şolary ýalak aýry jüri. Ina şu wagtda aralarymyzda ki, meselem falan jüri falan jüri kufur Ya firim, ya Şeyh Osman, ya falany, ya Rasul diýsen, Ene bular нэн çıklayandır, kafir bolnyandır diýilip täne bir bir akla sygmajak zatlar aydylanda ene bular eee bular anan maqlyk anan maqlyk bir bi aqlyklardyr diýip aýtýar. Ene buňa anan ýany adamlara bi salmas Ahli riza tafan adam, evliya magamani yetin adam, eger yer yudini doldursalar, thalar, qizil bilen, yani tala u kumishler bilen, salmaz kodini, ona hiç baqib bermaz, denga khudayin mahabbat yurun, dunyanun athil ithlimazdi, digi. Ina riza juyanda adamlar bizirabolar, digi. Bela uqi qadal tha ur ah, qalach basi ghe gelta, boz magayi bela oqi qadalta, ahi urmaz inha qılıç başına gelse de onu yüzünü bozmaz yani yolunu bozmaz hamun aqide ki rasih geliptir, gelipdir bilen gider, gider diýdigi inha musulman dolar etiqadyň urunda musulmanlaryň bolmaýly ýagdaýy aqida bawer anans şol atababadan rasih gelýän Pek aqidamızın hiç kes poz bilmez hatta üstüne kılıç alıp doğulup tani başın keser evrilmeten de diyse evliya adam musliman adam yüreğine iman singan adam şol önkü yolunu poz vermez diye diye kişi kim kılsa kişi kim kılsa aşıklıkla aşıklıkla lafın kişi kim kılsa aşıklıkla lafın mu Pratham aşıqlık lafını orta qurletəmin xudayın aşığı deyisə, yenə məsuhunun xudayın dani xilafını edip bilərmi? Asla edip bilmez. Pəs ona binan müsəlman doğurlar. Bir də etiqad babarımızda başmədə qılıçlardan gəlsə də onnu da qeymaldaman önki bag aqidamda durmaqlıq gəlşikdir. Assalamu alaykum və rahmetullah və bərəkətu.